Romantikadan korkma. Süýjüler, güller, şampan, gözellerin yüreğine varyan gönü ýol. İçi gysgynç bolmaň. Sebäbi häzirki zaman gyzlary gülkini, oýuny halaýarlar. Gözekçiliğe gowşadyň. Süýgüliňiziň dostlary bilen wagt geçirmek hukugyna hormat goýandyňyzy aýdyňlaşdyryň. Her ýarym tagatdan jaň edip, SMS berip gözekçilik etmäň. Ozolgu süýgülilerinizi ýatlamaň we aýallary tanqytlamaň. Belli bir durmuş görelgesinde öretmeli. Gyz taňa has dogrusy ýaşaýyş durmuşyňa aşyk bolar ýaly etmeli. Ýagny bir ýa-da iki sport görnüşine gatnap beden taglygyna üns beriň.